Gölbayfarın, ýagny hormatly Kuadamyzyň Mehriban Gülnawat geleceğiň döwlet hojagynda degen şanyň mehri gelmegi bilen bagyt toý, goşa bayram goşa toý ähliňe-de gutly bolsun. Bu mehribanlar dawaramy şeýleräk dowam eder. Beden meşhur aýdymçymyz Döwran Nury şeýlede meşhur dessanyň kollektivi sizin hyzmatyňyzda. Han tomoş edýär mehribanlar. Şanyň mehri gelmeden bagyt toýunyň owadan produktary dowam edýär. Ajaýyp aýdymlar aýdylýar, owadan tanslar ýerine ýetirlýär. Häzir ýene-de edeş produkt ýaşlaryň şanyny arzuwlar diňleýär, şaýat bolýar. Bizden daşlaşmaň. Täze ýyllar gutmy bärik boldun. Joran bagtly bol, bagtly ýaşa. Degen şan klatas bagtly bol, bagtyna çykdy. Klatas dost bagtly bol. Klatas bagtly bol, täze ýyllar düşümli boldur. Gelen aýaşdyn. Bagtly bolan. Klatas bagtly bol. Klatas bens bagtly bol. Degen jaga bagtly bol, elmadama bagtly ýaşa güler ýüzüň insa salmaty. Toýlar otly bolsun. Degen bagtly bol, bagtly ýaşa. Jaga bagtly bol. Ýaşlar bagtly bolun. Bagtly ýaşa. Ýaşlar bagtly bolun. Owadan bagyt toýunyň iň owadan produktary tans edilýär edilýär. Ýaşlarymyz bagtly bolsun, jallar sag bolsun. Degen şan toýuň gutly bolsun.